kayiş gelýär çar tarapdan. Jogap bermesen ulumsy jogap bersen hikaya arkalykan. Öz agrymyny da garp bolanken, hakyky serap soňam garp bolanken. Şowar sözlemler surata düşäýli, sen bilen görüşäýli, aýdymy bölüşäýli, birje sapar içäýli. Dur, sen bahan näçe toy gürleşäýli, gowja saz bar, sözlerini ýazyşaýly. Aydymlaryny nirden alyp bolýar, nädip sen ýaly birke aydymda galyp bolýar, nädip onça pikiri 16 salyp bolýar. Bu sözleri haýsy kitaplardan tapyp alýam. Näçe görnüň okuymak şin baran ýerine, kategoriýalar menden agyr jogap beremdi. Meşhurluk bilen meşhur bolmagan zat, kynhalanmajak zady aýtmak ýürek dünýasy däl.